Näme diýýär diýýär täze oglum. Hudaýberdi ajaň Hudaýberdi ogul gürleşip durun ýa ýok obasynyň gulagyny tutýan näme. Şu itiň eýesine. Şu wagtda soň Şunda ýatyp birini atypdylar Hudaýberdi. Ýyldyz. Ýyldyz han. Ýyldyz han. Ýyldyz han. Ýyldyz han. Meni me me me. Ýyldyz han. Hudaýberdiniň öz ogluna ýapyşýar. Meni me. Soň baryp bilýänmi? Me Ýyldyz han me. Şu wagtda sesini tanapdyr-da.